Seher uşlar sayrana, parlap güller açılır, bahar uşlar sayrana. Belbellerin ovadı, vasf eder bahar yadı. Artar güdetlen nedi, seher uşlar sayrana. Hey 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 hey. Öser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Kamlı gövün açılır, seher uşlar sayrana. Parlap güller açılır, bahar uşlar sayrana. Belbellerin ovadı, vasf eder bahar yadı. Artar güdetlen nedi, seher uşlar sayrana. Hey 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 hey. Öser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Öser sehra yelleri, hüdülerdir gülleri. Vah şirinler dilleri, seher o kuşlar sayrana. Akıl oğlum. Canavarım, sana değneğin. Yürü. Size değneğin. Nerede eskiden sarsmayla? Şansı, gelin bana suya arayalım. Öğrümden ganyelim verip, O adamdan geliyor. vakti vaktine nakarım yiyorum. Giyce bilen gün yedin sarsılıp ukuyla ayıp duruyorum. Orta yersiniz ya. Şöyle kayıp oluyor. Men sen aladan ediyen. Öz aladan bilen yaşa ver. Men boş yer mi sen üçün? Yine şol köne kasetatına başlat da. Hiç sada da başlamak adım tutma. Selamun aleyküm. Elik. Balacıklarım geliptir, balacıklarım geliptir. Doçam, ha? Oğlum. Şu mamalar olmasa da sağacıklar neyme derdik ha? Atın yana bami. Tukunam men tukunam. Ece, salam geldin mi? Gel geç çay içeri. Uy, Ece gelle gir de. Vay degme oyna versinler kakası bilen. Yürü. Ece şükür maşin 30 minutdan nurya fitness eşklem serayda. Soňam bu çemenem jaň etdi da gyzyr ýanyna ýaşuwyn gelip bilen ok. Wepadan ahiret betişmedik de bir zatlar pişirayda. Tagat 10 kvolly.
Çağalaňama özüm getirdim. Adamyňa bir naharama berip bilmänsiň. Ece men zallan gelme şu wagt. Myjygym çykdy. Şo da saňa zerurmy he? Ece öňüm figura zordan gelme. Zal taşasa meni sygyryal semrärne. Zerurmuş fitne saňa. Bagwana daýlyk berme. Çemene daýlyk berme. Olaň işini özüň et. Wagtyny adamyňa ajyk nahar bişirip berseň, ana, semremäncik geçersiň. Fitne saňa şol. Onuňam sen gülýal käriň maragydım. İşe çyksana. Sen molima, halalca käriň marasyň. Ece çynyň bilen diýäňmi? Gaýnym meni iş etmede bilýäň-a. Faci kadar gitmeli mi? Çak. Молодец. Otur. Moja princesa. Bolya şahatenem hadi Ece bilen gulaşaýyn. Borş bişiräýinmi? Ece sen tikinçe gitmänsiň-a? Barmadım. Barjak gel. Barjak gel dikince. Maňa köýnük gerek gel. Aýtdym dikince geldi. Onuňa men şu restorana gidemok. Ejeňe gulak atsaň gowy bolmazmy gyzym? Düýneme takal baryny okap gitdim men saňa. Oglagyňdan gerip buglagyňdan çykan bolmaly. Sen wepa bilen agdy bir ýaşamaly. Çağalaňa wagtyň güýjüň sarp etmeli. Sen ol gerekmejek zatlara sarp edýän. Wagtyňam, güýjüňem dikinçi salon toy. Dikinçi salon toy. Yo fitness hemmamuň. Beýle de bir zat bolmagyz. Her ýyl suýal çağalaň doglan güni restoran edýäňiz. Geçen ýylam şo çağalar kösöndiler. Eginäki eşiklerem rahat adam del. Mine gidemok. Gerekkä şu zatlar. Ýakyn adam ýüşürýäňiz. Mine düşünemok side. Ejem can. Şo restorana doglaňyny men edýänmi? Eje şo märekäni myhmanlar men çagyrýanmy? Çağalara bir rahat eşikler men saýlaýanmy? Men ýyle göz etjek bolamok Eje. Men islegim boýunça bolýam şu zatlar. Gyzym. Isleýänsiň bolýandyr. Restorana doglanyny men etýän. Awtyklarmy doglanyny men etýän. Gelinime müzzerde oturdyňyz. Barsaňa taşarda waditel garaşýa. Bar salona git. Anha balam, Hatice jana, doglanyny geýjek libasy. Ýürüýte diktirdik. Me al. Balam Halil janyň ky. Guda sen gowsy geyiniripçik taýyn et guda. Guda. Siz doglanyny belle berin. Aqtykla men bile öýde galar. Geçen ýylam olar doglanyňdan soň gyzyrdylar. Bu eşiklerim çağalar üçin rahat del. Alın. Guda. Aqtyklama näme rahat del, özüm biler. Gowsy siz aýdylany ediberin. Aýdylan eder ýaly men siziň çağaňyz del. Ine Meryemjan siziň geliniňiz, çağaňyz. Men 27 ýyl işlenmekdemi, okuwçylanmy, owamy. Öýümi taşlap, aqtyklama seredeýinlik geldim. Guda,
Siz işiniz taşlaq geleniňizi diliňize çolamaň ahyry. Biz sizi muğdy işledem zoga. Ana, şäheriň orta arasyndan size jaý alyp berdiga. Jaýyň açary. Jaý. Meryem Janyň adyna ýazylan. Men adyma geçirmedim. Siz meni hakyna tutma eneke hökümine çağıranyňyzy men bilmändirin. Mamadygyma bagtly bolup ýaşap ýörüpdirin. Bilmändirin. Oy. Ece durayda zordan yetdim iziňden. Gaýnym jaňa diýede zatlaňam goýup gaýdypsyň. Özüň ýagdaýyny bilýäň-a Ece. Gaýrat et gat görmäýdi. Ecem canım dimesin kenüme Anan ay dünyani çalış diseler Çalışmayan hudine Azdır kevem yüzmüm şahir Vazbesemin yerime Anan ay dünyani çalış diseler Çalışmayan barsızına Yeketağın sansın özleminin demirin demime Ecem can, can kevem mehrivan sen kevem mehrivanın Ecem can, canım kevem ey görýänin seni şirin canım Ecem can, can kevem mehrivan sen kevem Ecem can, deňetim kevem ey görýänin seni şirin canım Ecesedine tay geljekse gaýtalap çölsedi Ýadaýyn men kevem altyn çaýyp dolsun yer ýüzi Bede kevem ömrümizi nur çaýyp eýmizi Anan ay sen kevem özüňe ýaşaýan ömrüme Yeketağın sansın özleminin demirin demime Ecem can, can kevem mehrivan sen kevem mehrivanın Ecem can, canım kevem ey görýänin seni şirin canım Ecem can, can kevem mehrivan sen kevem mehrivanın
Salam aleykum Mehriban. Mekan. Sağ ol bana. Sağ ol aklım. Ne? Vay mı ne? Koyaştaydı. Bu ne mi? Mekan, aklım. Gel oğlum bari. Ecen kinal qayttın mı? Ecen kayara beysin. Yo. Sizin ecemin iyisi gelsin neydi? Vah oğlum. Gel. Sahit otur. Neyem yesin geliyor, neyem sırp bereyin? Qovurdak var mı? Qovurduk ba? Çay çorba yerle Mehriban. Çay çorba? Al. Sulava? Indi mun ýaly çykaryp başladım qowurdagy. Oo, ip bir görsen. Al. Aňyrdy. Pıştylamy ýet ýeler şeýlemi? Hawa. Tarakany ýelermi? Hawa. Onuň näme qurbaga diýerlermi? Hawa ýeler. Ýörite fermasy var. Tarakanyňmy? Hawa. Pıştylamy ýelermi? Hawa Mehriban. Seni mi gördüň onuň? Ýokla. Men halal etiýän Mehriban. Onuň halal et tapdyrýarmy? Puluň bolsa tapdyrýa. Şeýle. Hawa. Mehriban dowdalayda. Oňa gaýnak suw malaýynmy? Hawa. Gatygyzgyn adel ýaňja gaýnady. Bolýam. Ine duz, ine de gaýnak suw. Sağ ol Mehriban. Ýöne aňyrda tapdyrmaýan zat kalbasa. Geren kalbasa bolsun. Olar öndürmeýän eken. Kalbasa ýokmy? Asla öndüren oklar. Kalbasadan köp zat ýok. Ine, haýsy görünüşini ýijek diýsen. Al. Iber arkay. Oho. Mehriban sağ ol. Sen aýtmanjyk geldiň-de oğlum, begendirdiň. Sürpriz bolsun diýdim. Sürpriza bolly. Be, her hil görünüş var eken. 6 ýyl. Ertirem bir sürprizim var. Ne hil sürpriz? Sürpriz-a? Sabr edeň. Ertir görersiň nämedigini. Karagol. Ya bir Hytaýdan bir gyýjaş da getirdiňmi seni? Ýokla Mehriban. Hytaý gelin getirmejegim bellidir ha. Bolýar oğlum. Indi men ertire sen ne edip çıdarın? Ayday. Ertiýeden alkydyk görkezerin. Akıdı? Diýdiňem şu Hytaýdan gelen bolmaly, ha? Balam,
Namaz okuyançam şu jaň etdiň durdun goýmadyň da. Saglykmy beri? Çağalaram gowmy. Sagama sowduňuzmy ýaş toýuňyzy? Ýok gyzym, menini barman. Sen gel balam. Mekanjan geldi. Çağalaram alyp gel. Giýje geldi gyzym. Gaýnyň kiňidiň görünmeli ýeriňe otaranok tüelemi. Bolýar gyzym. Geden ýeriňde sag gez. Mekan oğlum. Nire öttük abi, daň bilen. Mekan. Alo? Mekanjan, nire öttüň sen, daň bilen? Balkonun? Şumsen sürprizim. Una malkışay. Bolya häzir düşýän. Yadyňa düşýär Mehriban. Men ulagalaryn sizem Aşgabatda aýlar niýadim. Ýer aýlaýyn. Öylemi? Meniň hanym. Salam. Mehriban Täç Muradowna. Salam. Gutlaýan. Anha täze jaýyňyzyň resmi namalary ýurt garşy alsyn. Mekan. Yes. Salam elik gudo. Ýurt garşy alsyn. Tüeleme gele görüň. Şeýle bolsun. Vay şeýle begenimde ejejan uçup geldim. Balam, Men emmegendim gyzym. balam biziň saçagymy. Wahy, azara galmasaňam mortda. Ol 6 ýylla bir gedegem gelmedi eje. Birden beýle sürpriz etjegine men garaşmadym. Menem garaşmadym gyzym. Gelin geçiberim. Hani men size bir hödür kerem edeýin. Hökmanam dälle welin. Hani gyzym. Gel kömek et, geç şunu ýazaly. Mekan canım bir zatlar sargapdy, häzir men alaýyn. Vay eje, äpişkänem açaýmaly eken. Gudo, Açar gyzym. bize aş del. Al meni. Gelsene gudo gel.
Yok, biz naharlı geldik. Mene aç. Alın. Gudo, yaman niyet etmek gogzada del welin. Öz okan bolsa kesiki yurtda. Ol oglan. Ja yalmana pulu nirden allıqa? Näde qadanlıqa? Gudo, mene güman etdiyen. O sen öz çağaňa ma del? Qanır, damardır diýseň, tohumy çekendir belki. Şu sen başyňa bela getiräýmesin Gudo. Şu yetimi yeti vur. Yeti bilmeseňem aty vur. Beset. Oň ejesi ba. Meň çağamy ýetim diýene meň öýümde orun ýokdur. Gidiverin. Baray bor ýör. Arkaýyn git. Haramlyk etjek ogul terbiýelenir. Mekan, oğlum, sen şu jaýyň pulny näde gazandyň? Mehriban. Anhaşyňa. Gips kardon ýeler. Ödem suw geçirmeýe. Ağam, şpaklovkana malqayt. Biz panelem öndürýäs. Profilem öndürýäs. Gruntovka döndürýäs. Men näme diýen dutarym näme diýe? Men saňa şu jaýyň pulny näde gazandyň diýen men saňa. Soragma jogap ber. Mehriban. Men soraňa jogap ber durna. Anhaşy. Şpaklovka. Gruntovka. Asma patolog. Gips. Profil, ähli görnüşleri. Biz guruluşy üçin gerekli zatlaryň ählisini öňürýän zawod gurduk. Dogrusy men halipam gurdy. Menem şoň bilen bileje işleýän. Köýten nagda uly zawod işläp dur. O taýda iş gaýnap joşýar. Häzir yegenjiklem görk gaýdaýyn. Uyamam görk gaýdaýyn. Soňum sowgatlaryň gowşyr gaýdaýyn. Men häzir gelýän Mehriban. Ustalarym işläbersin. Mehri. Çoğunluda yaşayanmı? Yok, şu taýda bir müşteriye jaý görkezdim. Ha. Nire var ya? Täze zamany.
He, menem her qala var yan. İkisi bor urda değil mi? Yer al gidey. Ýör. İkiz jeleňe jet bolmak näýle bagyt? Olaň atlar nämedi? Atlary Halil'den Hatice olmaly. Olary şeýle bir göresim geli. Dogulany ber göreň okmy? Kanikullarda men kursa kodum. Xitay dilini tiýde öwrenmek üçin. Soňam ingliz dilim gowulan soň terjimesi bolup işledim. On soňam ýola pul çykaryp gidip gelip bermän dogry del hasap edýär. Hasabyňa dogry çykypdyr. 6 ýylda bir jaýyň puluny gazany bilen bolsaň. Wy mekan. An hasen öýlenseň. Hawa. On soň birinji çağan gyýdy bolsa. Hawa. İkinji ýyňam gyýdy bolsa. Hawa. Üçüncü ýyňam gyýdy bolsa. Oglan çağan bolmadygyna gynanardyňmy? Ýokla, ilki bilen men öýlensem. Bir gow gyýdy. Onda da sen ýal gowsy bolsa. O da meni ýalymy? Hawa. On soňam 3 sany gyýdym bolsa. Bilýän men näme derdim? Kinoda Sany ýaly. Daň depesine çykyp, men bagtly diýip gygyrardım. Ýörde sen Ýok, düşekmi? men tanamaýan öýümdi. Menem birinji gezek. Ýok, ýok. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Gowum ýagdaýlaryna. Da şükür. Men mekan Xitaydan geldim. Mekan. Ha, Xitayda ýeten oglanmy? Näle ondan gowmy ahir tapdyňmy bärlerden? Wi, mekan. Ana doganyňam gelýär. Çigimjan. Ölmede ýit. Uyam. Seni göresim gelip gitdi. Ekizjelerim ýaşy diýil bolsun. Ikizjelerin ýekije daýsyny görmän eýem 3 ýaşady. Men seň bilen gurlaşmasam bolýar. Jigiň birinji gede öýümde geldi. Häsiýetiň görkezmesine. Mekan men häsiýetimi 9 ýaşymdan bäri belet arkaýyn mol. Ýürjigim içeri gireli. Yok, maşina adam araşyp öter. Yoksa da akşam mehriban restoran alyp gitjek dedim. O nädir menem düşüräý. Bolýa. Men bular goýup geleýin. Bor. Wi mekan. Menem moy kataşsasyna maşyny moýdumda. Bor agam. Ýör. Meryem, tanış ol. Bu Mehri. Mehri. Men uyam Meryem. Bulam uyamyň ýollaşy Wepa. Wepa. Hawa. Oho. Size gülmokda şäýdien. 21-nji gün ýadamadyňyzmy? Nomeriň berseň bolýar. Iň olmany ýaşaýan ýeriň aýdaý? Ýaşaýan ýerimmi? Bilesiň bilýän. Wi, düşündüm. Sen men kellemde ýaşaýan ekeniňe. Düşüjü oglan ekeni. Yes.
Mehri, tez zamanın nirsine varmalı? Mehri? Okladın mı? Ştaydan iyiden aylanay. Ha? Şu svetofordan iyiden öwürläy. Bolýar. Sakla ştaydı. Mehri. Mehri dursana. Mehri sen galdırdın. Mehri. Ayak çeksene. Näme boldy Mehri? Näme boldy garay? Mehri. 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 Üstün atmışayım. Aysana Mehri näme boldy? Näme üçin maşyn saklatdym? Aysana näme üçin bärde oturýarsyň? Samsyk. Hayvan. Näme bolýar sana? Ayday. Diri samsyk men. Aytma. Alady. Näme boldy? Näme üçin beýle? Anha. Seret. Jaňa medya utanma. O maňa öýleneni aýtmady. Öpamy. Näçe wagt bäri? Kaýwally. Bozsa seçer bolyanlar beterden beter Ağlamayız ağlamayız Himmizadın hasabı var Akbalımız hesibi var Yazgıdı var nesibi var Ağlamayız ağlamayız Şükür sağ bolsa canım Alacı tapılar malım Kıyılsın ağır bor halım Ağlamayız ağlamayız Kasım gözül bolyan gülsün Yüreğim odalır sılsın Dini yılgır, dini gülsün
Mehri, köşeşen bolsaň men gidibereýin. Gidiverin, men size galyň diýmedim. Ya idim açıp gaýdyňam diýmedim. Yok diýmediň. Ýöne halyň perişan. Taşlap gitmän dogry bilmedim. Alad etdim. Ol sizin giýen öýüňde ekeni. Ol iki çağın kakat ekeni. Öýleninem aýtmady. Oýnatqa men, oýnatqy. Anandım men. Yaşasım gelelo. Onna sen şol oglan üçin ýaşaýan ekeniňde. Haçanyň mertany ýaňaýsyn. Bir ay ýydyma düşdi. Gürleş başlanmady. Bir ay bol. Diýmek, 2 ay bäri tanaýan ekeniňde. Sen näçe ýaşyňda? 22. Onna 22 ýyl kim üçin ýaşadyň? Men düşündüm. Näme düşündiň? Düşünür bilem o. Menem düşündüm. Gaýdym. Nämişläp oturýarsyňyz? Tanış bolan. Ene salam aleikum. Aleyküm. Sizden ruhsat almağa geldim. Agtyňyzy köýten agalky daýjakdym. Yok. Yok. Menne pul yok. Menden pul pesat edýänmäý. Kaka pul gerek. Kaka pul gerek. Hani ejeňe ber hani? Wagt tağlym üçin işleýän, tağlym üçin işleýän. Ýöne işleýän diýip pul harçlap oturmaly däldir. Pul harçlap oturmaly däldir. Ay. Salam başlyk. Wa aleykum selam. Sana döwlet way pul ýadyr bolyn. Bir emmasy bar eken o. Başlyk. Şu pul wara, vay diýdirýärdi. Puli gowalagym tutup bolan oga. Pula gatly menim piyada. Pulum yok, başlyk. O, bizde 300 adam işleýär. Dünjü kemesiň alyň berdi-ga? Yok. Ya sen kinaratin goýaýdylarym ka? Yok. Başlyk geçdi. Gaýtan bara başlyk. Bayramçylyk günleri işlen günümden puli 2 bolup geçdi başlyk. Sağ ol senin için başlyk, sağ olun. Näçe ýaşynda? Menmi? 29 ýaşymda. Yok, gyýdyň. 5 ýaşynda. Gyýdym däl. Ijesi bar soň. Şola göredi. Sojaň etdirýär. Oňa pul gerek, muňa pul gerek. Eýdiňe sonu wara, diňe pul adam edýär o başlyk. Aýalym bara, wagt deňdir pul diýär. Pul bolmasa bolan o. Pulsuz barsa meni öýüde salan o. Wagt deňdir pul, he? Owa. Aýdar sen teniňden janyň çyksa. Ýok, başlyk owur çykmagy bersin. Ýok, mysal düşünýän. Ne diýel teniňden janyň çykdy? Owa. Onuň sen üçin wagt gutorýar gerek. Ona wagt sana kim berýän eken? An pikirlen. Onsam hemmämde wagt deň berilýär. Sana 24, maňa 25, ýa ýene 28 saat berilen owa. Ýok, başlyk. Beýik ýaradan üçin beneleriniň hemmesem deň. Arsygalam deň paýlaýar. Hiç kimden ütköşdi. O jügün galaňlygyny ora kimliň ölçeýänliň nefsine uýan gerek. Bilýän atam aýdardy. Nefsini öňden ýöretmeň oglum diýerdi. Sen pul owerýän gaman näl? Howa. Menem owerýän puly. Ýöne nefsini öňünden goly bolmaly. Pul maksat edinme. Maksadyny eltýän gural edin. Maksatlarym murat tapan agam. Ho! Yekanjan, hoş geldin ata watana. Geldiňmi saman? Hawa. Haçan geldin? Dün aşam geldim agam. Tanış ol, online atanayan. Xitaydan gel ata watanmyza. Biziň kärhanamyzyň tehnologiýalary öýleşdirmek goýunça esasy hünärmeni. Şol oglan tanadymça, şu adam beýnisiniň iň güýçli kompýuterdygyny,
Ýene bir gezek göz ýetirýänmi? Ýok lagym, edil beýle de dälle. Bola zawoda açaň edýäňiz. Bir kun diň jap ýörärsiňa? Ýok, zawoda şuň içek. Men zawody gözüm bilen görmäge howluk geldim, şuň içek. Senden tamamen şeýledi. Garaşa netijeme çykdy. Sen saýlap ýalňyşmandyryň. Hanan sagaman baryň. Bu aýpylam alyp git. Senem çağalaňam alyp git. Diň jalarlar. Otada ýaşamak üçin, diň jalmak üçin jaýa murdyk, çağalaňam alyp git. O hakatryň ähli şeňirdi görsin de çağala. Ertirin hayırlı bolsun. Sağ ol. Akşamın hayırlı bolsun niýseňem boljak, kinni bolly. Yine daňdan geldiň. Eşiňem çalyşmadyň. Her näse algyn ýalňyşmansyň. Ýatybylyň. Biz görleşmeli. Hawa dinleýän? Dinlemek üçin eşitmeli. Eşitmek üçin bolsa dymmaly. Sen 4 ýylla dymmadyň. Men sen söýemek. Vay bolýa. Kim söýýän onda? Mekan, sen şu zawodda esasy adam bolsaňam, hem işgärler bilen bir saçakda oturdyň. Biziň zawodymyzda esasy işgär ýok. Hemmesem gerekli. Hemmesiň öz ýeri bar. Şu zawodyň önümçiligi adamlaryň zähmeti bilen, işgärlerimiziň ihlasy bilen biz üstünlüge ýetýär. Dağ daşlaryny owradyp, täzeden işläp çykaryp, dünýä derejesine önüm öndürmek. Onam yer ýüzünde ençeme ýurtlara eksport etmek. Elbetde işgärlerimiziň tagallasy. Şoň üçin bize her bir işgär gymmatly.
Bizim zavodumda iň wajypda tehnik howpsuzlyk. İşgärlerimizin tehnik howpsuzlygyny öwrenmek üçin günne 1 sagatlyk sapak geçilýär zavodda. Esasy önümiň hilini ünserýär. Şoň üçin Gruziýa, Ermenistan, Özbegistan eksportymyz gatykän. Önürip ýetişsek bary gidýär. Hili ýokary. Önürip ýetişsek bolany. Ýörüni gideli. Zirdiwiller arasalaýnyk geldiňmi? Kelläň içindäki musurlar özüňden gowara salajak ýok wepa. Ýoksa da kellämiň içindäki zatlar bilerýäli. Kelläme kamera oýdunmy ýa? Men bir gezegem seň telefonuňam elime alyp göremok. Sen men bilen 6 ýyl bäri ýaşaýan. Tanarça bolansyň wepa. Men beýle kaýarlar ýalyk, haýar däl wepa. Men seň bilen gurlaşmana geldim. Dinleýän. Bir hepde bäri öýe geleňok seň maksadyň näme? Biz ikimiz aýryşda gowular. Kime gowular? Gurlaýda adymmy? Kime gowular? Önümçilik kerhanasyna ilkinji gezek gelip gördüm. Meni zavodyňyz haladym. Sağ ol. Menim işala? Bolýa. Ýöne men sen alqaýdamda dinozawrlaryň aýagydan urkajak diýip alqaýdym. Ýör gitdik. Piyadamy? Ýok, eşekde. Biz am derýäň üstünden marýas. Tüni derýäde diýerler. O dağdan tahir oklapdyrlar sandyga salyp. Okansyň adökre tahiri. Hawa? Şo dağı görsem kakym ýadyma düşýär. Sen kakyň ýokmy? Kakym 16 ýaşymda. Ejemem 6 ýaşymda dünýeden gaýtdylar. Kakym dünýeden gaýdan soň 7-nji gün düşme girdi. Ol şu dağın üstüne dur.
Eline de bir bölek akdaş var. Şo düýüşi ikinji ýerde göremsoň begle duşdum. Begli şol zawody guran adam da. Geljeň özgerçek bolsaň geçmişin gurrun bermedi diýe. Sebebi adam öz geljegini ödür diýe. Men gelejegimi diňe sen bilen gözüme getirýän mehri. Saçağım, kucağım açıktır. Yaxşı niyet bilen qadam basana. Dostana şekerim senin koynunda. Kuşlarım özgü urt kesin yasanar. Vatana yürekten uyanır Türkmen. Demin halı bolsa acık nakşakin. Akdadana yaxşı diýenir Türkmen. Ak şekerim almada yaxşı sen. Bilýänim esir, birde mesken baktım. Ol Türkmenistan-na, bu menim paytagtam. Salam molim. Salam. Tanadınız mı? Tanamadım. Tanamadınız mı? Ay güzel. Hava molim. Tanamadım. Hava. Go molim yadaylanız. Ne hili? Go hava. Talip bolun mu? Kutlu bolsun. Sağ olun. Bizden emenne klasymyzda 10 gyzydan 8 tane talip boldy. Vay, tüelemi. Men okuwçylarym hemmes talip bolaypdyr. Molim sizi mudama göresimiz ele yatlayat häzretçenli. Menen sizi yatlaýan. Bizim şda warakda sizden takit mersiňiz. Ýok, berdi. Bize merjan bilen aýlanyp bert häzir gelkider. Bolýa. Berdisiňiz. Owu. Bolýa. Bolýa. Mehriban. Näme aglaýan? Men ağlamak oğlum. Baht çeşmesinden 2 tane damcı gözüme düşüpdür. Men bahtly. Göz ýaş delbi. Göz ýaş del. Baht göz ýaşy bolsa bolýar.
İnsan için ulu terpay yeke yetmez bar yüreğe yakın yadı edip bir pay meher veren bir birine uzar varar baktın yolu dağdan inen çeşme yadı toydursun pişme yalı meher veren bir birine göğün badı budur cadı söyüm tutuş adam zadı kıskanman kıskanman meher veren bir birine göğün badı budur cadı söyüm tutuş adam zadı kıskanman kıskanman meher veren bir birine Sataştığımız geçme mümkün Salam size gözler gülsün Eliniz boş bolsa bolsun Mehir verin bir birine Gülkü bilen dolsun yürek Hayır soğa hemme gerek Donup durun bu da derek Güneş yali mehir gerek Göğün badi budur cadi Söyün tutuş adam zadi Kıskanman kıskanman mehir verin bir birine Göğün badi budur cadi Söyün tutuş adam zadi Kıskanman, kıskanman mehir verin